3000'den, 2800'den 2730 manat. Bu hepdäniň 5-nji ýyly akma aksýamyzda Tiwan suwly ventilatorymyz 2730 manat. Komplektinde puldy bar, 2 sanak şunyalyk buz edilen rezerwuar bar we aýaklary bar, tigirler dakmaly. Onuň bäde funksiýalary iş eden ýagdaýymyzda şular ýaljak iş edýärne birinji skorusty we beýleki suwly ventilatorda ýok funksiýasy bar, klimat kontrol. O nähili ýagdaýda, mysal üçin 3-nji skorusda durka, şu funksiýa bassaňyz naturaly howa berýär. Özü haýallap, gatalyp ýadatmaýar. Şowur tizlikde ýadatmaz ýaly. We suwuny guýangyzdan soň därik 50 litr suw alýar. Şundan suwuny guýýaňyz, içine paplow bar. Paplow onam nirdulan bilýäňiz, därden şlangan çat goýýaňyz, suw açyk durýar pastaýanly, hiç ýapmak gerek gel. Suw azarlykça özü üstüne guýup doldurup durýar. Paplow sallaýar. Ondan polny suwuny buzyny goýanyňyzdan soň şu funksiýa bassaňyz, kontener funksiýasy şu. Därden ştaýdan görkezeliň, ýokardan özü suw bärden ýokary suw kaçat etýärde, ştaýdan dolup, taşyna aýlanyp, taşyna filtrin üstü bilen sirkulýasiýa edip sowuk üfläp başlaýar. Özüm kompaktlyca howlymyzda, terasada, kafelerde, daşarda ulan bilýäňiz. Ysty howada salkynjak arkaýyn oturup bilýäňiz. 2730 manat alasyňyz diýýän bolsa, ertir 17 iýulda hepdäniň 5-nji ýyly elit elektronikada size garaşýar. Çao.